Täze 2025-nji ýyly münasip garşy almak ülkemiziň ak bazarlaryna gündelik sarp edilýän azyk önümleriniň hemde sowgatlyk garytlaryň bolşulygyny döretmek we ýyllar bahalarda ilaty öpjün etmek maksady bilen Türkmenawa şeherine, şonuň ýaly vilayatyň etrapdyr şeherlerine netijeli işler anyp barylýar. Lewap vilayat aljylar jemgyýetleriniň birleşiginiň şeýlede Sinagçylar we Telekeçiler birleşmesiniň Lewap vilayat bölüminiň hemde partiýasynyň guramagyny şu günler Günnäger vilayatyň ak bazarlaryna döwlet eýçiligindäki we hususy sewda nokatlaryna azyk bolşulygy döredilip, ýokary derejede sewda hyzmatlary ýoly goýuldy. Bazarlarda sewda merkezlerine azyk bolşulygynyň döredilmegine sebitiň zähmetseger babadyhanlarynyň uly hyzmaty bolup, tamamlanyp barýan ýylymyzda kemale getirilen ter, gök, meýwe hemde bakça önümleri azyk garytlarynyň köp türlüligini öpjün edýär. Şeýlede bu işte azyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň ham münasip goşandy bolup, täze 2025-nji ýyla zähmet üstünlikleri bilen sowgatly barýarlar. Her wagtda ýyllar bahalarda halkymyza ködürlenýän azyk önümleriniň köp türlügi täze taşaklarymyza bedejek süýji köke, çörek we çörek, süýt we süýt, gök bakça önümleri we meýweler, hakadylan ýerimişler, ýumurtga, balyk, et we şokolad önümleri, täze sowgatlary, şeýlede täze arsalardyr. Olaryň durly uguşgyndy bedek terişdeleri, durly senat garytlary ak bazarlarymyzyň bolşulygyny öpjün edip, halkymyzyň şadlygyny goşalanýar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyň ýyl günümde halkymyza peşkeş beren eşretli zamanamyzda döredilýän bazar bolşulygynda ýylaty ködürlenýän önümleriň agla we böleginiň öz ýurdumyza öňdürilýänligi bu ýsançlydyr. Günnelik sarp edilýän önümlere bolan istek dogry derejede kanagatlandyrylyp, häzirki günlerde ol işler durmuşa geçirilýär. Bayramçylyk taşaklarynyň azyk önümleriniň bolşulygy bilen öpjün edilmegine vilayatyň telekeçleriniň alyp barýan tutan ýerli zähmeti hasa aýdyň duýulýar. Täze ýyl bayramçylarynyň öňü siratyny vilayatyň ak bazarlaryna döredilen azyk bolşulygy ýylaty edilýän bayramçylyk sewda hyzmatlary aýdylanlara doly gübä geçip, hormat prezidentimiň kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky özgertmeleriniň öz boşly rowaşlanmasydyr. Taryhy wakalara baý bolan tamamlanyp barýan 2024-nji Pekin paýhas ummany magtym bolup Prag ýerine üstünlikli jemleýän Günnäger sebitiň ýaşaýjylary ýetip gelýän täze 2025-nji ýylymyzyň ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň hasa galkynjak berkarar watanymyzda ul özgertmeleriň amala aşyryljak ajaýyp ýyllaryň birine öwüljekdigine puta ananmak bilen durly ulgamlarda gazanylýan zähmet üstünlikleri bilen münasip garşy alýarlar. Vilayatyň bagtyar ilaty berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ýurdumyzy şany ösüşleri beslän, halkymyzyň eşretlik hem awadan durmuşy, ýurdumyzyň röwşen geljek uğruna aladalanýan türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.